Türkmenistan'da resmi derecede entek ıglan edilmedik paxta yığım kampanyası iş yüzünde badalyar. Mari, Livap ve Balkan vilayetlerinde dövlet edaraları paxta meydanlarına hem öz işgärlerini uğradyarlar hem de yığımçıları hakkına tutma için işgärlerden pul toplayarlar. Azatlyň ýurdu içindäki habarçylary bu 3 vilaýatdaky ýagdaý barada maglumat berýärler. Mari vilayetinde paxta ýygymy üçin büdjet işgärlerinden pul toplanýar. Odalkylardan tapawutlykda paxta ýygymy üçin pul tapşyrmak talaby taglyk işgärlerinden hem edilýär. Azatlyk bilen gürleşen yerli medisina işgärleri koronavirus döwründe taglyk işgärlerinden paxta ýygymy üçin pul almagyň ýatyrylanlygyny bellediler. Bu ýyl 20 awgustdan soňra taglyk işgärler hem paxta ýygymyna pul tapşyryp başladylar. Her edara adından 15 işgärni paxta meydanlaryna uğratmaly edildi. Her işgär ödegini hakyna tutma ýygymçylary 40 manatdan pul bermeli bolýar. Diýip habarçymyz yerli taglyk işgärlerine salgylanyp gurrun berýär. Habarçymyzyň sözlerine görä her edara günde 15 adamy paxta meýdanyna uğratmagy borçly. Şonuň üçin işgärleriň nowbaty düdülýär we olar öz gezegi ýetende hakyna tutma işgär üçin 40 manatdan tapşyrmaly bolýar. Eger işgär pul tapşyrman paxta gitjek diýse oňa ruhsat berilmeýär. Şol işgärden paxta gitmeli nowbatyny öz iş ýerine bolmak we 40 manat tölemek talap edilýär. Aýda her işgäre 2-3 tapar nowbat ýetýär. Diýip habarçymyz medisina işgärini çetirleýär. Adatlyk bilen gürleşen medisina işgärleriniň sözlerine görä paxta uğradylmaly adamlaryň sanynyň sentýabryň başynda ýene 2 hesse artdyrylmagyna garaşylýar. Bu barada işgärler bilen geçirilen ýygnaklarda aýdylypdyr. Käbir döwlet edaralarynda paxta ýygmaga uğradylýan işgärleriň ýa-da olaryň öz ýerine hakyna tutup iýeren adamlaryň paxta meýdanlaryna ýatymlaýyn gitmeli boljakdygy hem duýdurylypdyr. Paxta mövsümi diýňänça her işgär öz ýerine 2 tapar ýatymlaýyn hakyny tutma ýygymçy uğratmaly bolýar. Diýip marly büdjet işgär aýtdy. Azatlyk bilen gürleşen büdjet edaralaryndaky işgärleriň sözlerine görä bir ýygymçynyň gündelik zähmet haky ortaça 40 manada, ýagny resmi kurs boýunça $11,5 durýar. Birnäçe günlük ýatymlyk uğradylýan adam üçin tölek bolsa 600 manada ýeter. Resmi kurs boýunça bu 171 Amerikan dollarynyň gowrak bolýar. Bu büdjet işgärleri üçin gaty agyr gelýär. Ýolbaşçylar öz nägileliklerini bildirýän işgärlere İşlejek bolsaňyz tölemeli diýip jogap berýärler. Ortaça paxta mövsüminiň dowamında bir büdjet işgäriniň tapşyrýan puly 2000 manada barabar bolýar. Köp tekniki işgärleriň ortaça aýlygy 1000 manada hem barmaýar. Olar paxta ýygymy üçin tölemeli puly tapşyrmak üçin garz alyp, soň bütün ýyl bergisini bölükläp üzmeli bolýarlar. Diýip marly büdjet işgär aýtdy. Mardaky habarçymyzyň maglumatlaryna görä şuňlar vilayatyň paxta meýdanlarynda mektep okuwçylaryny hem görse bolýar. Olar günde 40-50 kilogram paxta ýygyp özlerine okuw esaplaryny satyn almak üçin gazanç edýärler. Türkmenistanda paxta ýygym mövsümi resmi taýdan adatça sentýabryň 2-nji hepdesinde başlanýar. Hökümetiň ýylda 1.250.000 tonna paxta planyny ýerine ýetirmek üçin ýyllar boýy büdjet işgärleri awgustdan başlap mezuri ýagdaýda paxta ýygyma çekilýärler we paxtany dekabra çenli ýygýarlar. Emma marly büdjet işgärleriniň sözlerine görä şuňlar büdjet işgärleriniň tapşyrýan pulunyň hasabyna yerli häkimetleriň hususy ekin meýdanlaryndaky paxta hasaly hem ýygylýar. Büdjet işgärleriniň hasabyna häkimliklere we emellarlary degişli potrot meýdanlaryndaky paxta ýygdyrylýar. Diýip ýene bir marly gurrun berdi. Awgustyň başynda adatlyň habarçylary büdjetçileriň yerli häkimet wekillerine degişli hususy meýdanlaryndaky çürtüm işlerinden gatnaşdyrylýanlygyny habar berdi. Türkmenistanda döwlet derejesinde agzalmaýan owa hojalygyndaky mezuri zähmet tejribesi häkimetleriň öz ygtyýarlygyndan hyýanatçylykly peýdalanmagyna hem ýol açar. Geçen hepde Livapda polisiýa işgärleriniň özlerine derek paxta ýygyma öňkü tutsaglary uğradýanlygyny hem yerli çeşmeler gurrun beripdi. Şuňlar Livapda paxta ýygymy üçin pul toplamak işleri Türkmenabadyň himiýa zawodunda hem alınıp barylýar. 1000 işgärli bu edara paxta meýdanyna günde 30 adam uğradýar, galanlaryň ýerine hakyna adam tutýar. Kärhanadaky ýagdaýdan habarly çeşmäniň sözlerine görä hakyna ýygymçy tutmak üçin işgärlerden 30 manat ýygnalýar. Hakyna tutulan adamlara 20 manatdan töleýärler. Galan 10 manady başlyklar özlerine alyp galýarlar. Paxta ýygymy hemme degişli. Şonuň üçin tölemeli. Diýip çeşme gurrun berdi. Azatlyk himiýa zawodynyň wekillerinden resmi görnüşde tesbir alyp bilmedi. Balkan vilayetinde büdjet işgärleri paxta ýygyma bir hepde golay wagt bäri çekilýärler. Yerli habarçylary görä vilayet edara kärhanalarynda işgärlerden ýygnalýan pul 45 manada ýetýär. Lokmanlar, muallimler we beýleki büdjetçiler bilen deň derejede yerli telekeçiler hem paxta ýygmaly bolýarlar. Şu sebäpden 20 awgustdan bäri Gyzylarbatda, Mahtymguluda we Bereketde daýhan bazarlary iş wagtyny akşam saat 6-dan 10-a çenli uzaldypdyr.
Şeýle-de Gyzylarwatda sentýabryň başynda paxta ýygym sebäpli toý sadakkalara gözökçülügiň giriziljektigi, hususy ýukulagy bar raýatlaryň paxta daşamak işlerine çekiljekdigi duýdurylypdyr. Bu arada yerli habarçymyz 26 awgustda maglumat berdi. Türkmen häkimetleri büdjet işgärlerini eskerleri we mektep okuwçylaryna ýyllar boýy paxta önümçiliginde ulanyp gelýär. Paxta önümçiliginde mejburi zähmeti ulanmakda tanqid edilen Türkmenistanyň hökümeti ilatyň muht iş güýji hökmünde ulanylýanlygyny açyk agdamaýar. Halkara zähmet kuramasynyň 2023-nji ýylda Türkmenistana baryp gören missiýasy ýurdun paxta meýdanlarynda ilatyň şol sanda çağalaryň zor bilen işledilmeginiň alamatlaryny tapdy. Bu arada Türkmen News habar gullugy bütün dünýä zähmet gullugynyň hasabatyny salgylanyp şu ýylyň fevral aýynda habar berdi. Türkmenistanda ýaşaýan etnik azlyklaryň, şol sanly etnik özbeklaryň çağalarynyň öz ene dillerini ýa-da rus dilini okumak hukugynyň hormatlanmagy barada kaýyşlary bu ýyl hem diňlenmedi. Olary ýene bolanok diýip jogap berdiler. Şol wagtda käbir sebäplerde ingliz, fransuz, nemis, arab, hatay, yapon, fars, italyan dilleri boýunça ýürüýte maksatnamalaryň bilim berilýänini gaýdylýar. Azatlygyň habarçylarynyň Lewap we Daşhow vilayatlaryndan beren habarlaryna görä, okuwy başlayan özbek dilli çağalaryň az därligine garamazdan bilim müdürlükleri enatalaryň özbek dilini okudylýan ýa-da özbek dili we edebiýat dersleri okudyljak sınıflary açmak barada kaýyşlaryna ýokardan ruhsat ýokdugyny aýtdylar. Lewap vilayatynyň Köýtönna, Kerki, Hozammal, Darganaty, Çärjew etraplaryna, Türkmenawat şäheriniň Hywaly, Üçpunkut, Ürgenji etrapçalaryna ýaşaýan ýüzlerçe enaty etrap bilim bölümlerini vilayet baş bilim müdürlüğüne barıp 2024-2025 okuw ýylyny öz ýaşaýan ýerlerindäki mektepleriň bolmanyny birini çağalary özbek dilini okumak mümkinçiliginiň döredilmegini sorady. Türkmenistanyň tapawatlykda Özbegistanyny, Täjikistanyny kowçum bolup ýaşaýan etnik türkmenleriň öz dillerini bilim almagyna hiç bir kynçylyk ýok. Resmi habara görä Täjikistanyň Hatlon vilayatynyň Dust etrawyny Mawtumul adyndaky umumy bilim berýän orta mektebiň açylyşyna taýýarlyk görülýär. Şol wagtda bu iki ýurtda türkmen dili we edebiýat hünärmenleri hem ýetişdirilýär. Emma Aşgabat enatalaryň bolmanyny bir sınıf açmak kaýyşlaryny hem bitirmeýär. Kerkide birinci sınıfa barmaly Farhadyň enesiniň özüni Saýda diýip tanadan türkmen raýatynyň sözlerine görä, Kerkili enatalar 3 aýlap etrap bilim bölümine gatnap Kerki şäheriniň mektepleriniň birini bolmanyny ýekeji 25-30 okuwçuluk özbek dilde sınıfyň açylmagyny sorapdyr. Emma olary meseleniň ýokardan prezident diwanynyň we bilim ministrliginden ruhsatsy çözülmejekdigini aýdypdyrlar. Biz hem Türkmenistanyň raýaty, Türkmenistanyň adamlary näme üçin konstitusiýada we kanunlarda kepillendirilen ene dilini öwrenmek we ene dilinde bilim almak hukugymyz indi 20 ýyldan gowrak wagt bäri dikildilenok diýip Saýda azatlyk aýtdy. Öz çağalaryny ene dilinde okutmak isleýän enatalar azatlygyň üstü bilen öz seslerini prezidente çenli ýetirmek isleýärler. Eger watan halky bilen watan bolýan bolsa Serdar Berdimuhammedowyň aýdyşy ýaly onu baş üstüne hiç bolmasa milli adlyklaryň köplük bolup ýaşaýan ilatly ýerlerine olaryň dillerini okudylýan sınıflary açyň diýip Magdanly mollum habarçymyz bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Resmi maglumata görä Daşhow vilayatyny şu ýyl 6 ýaşly çağalaryň 34 000 golaýynyň 1-nji sınıfa okuwa gelmegine garaşylýar. Emma Daşhow şäherine Şabat, Ruhwelen, Könrügenç etraplaryna ýaşaýan ýüzlerçe enaty 1-nji sınıfa barýan çağalar üçin bolmanyny her etrapda 1-2 sany özbek dilli sınıf açmagy sorap, oňun jogap alyp bilmedi. Könrügençli Muniranyň pikirini görä Türkmen häkimetleriniň milli azlyklaryň hukuklaryny kemsitmegi Türkmenistanyň halkara arenasyndaky awraýyny pese gaçyrýar. Özbekler hem Türkmenistanyň deň derejeli raýatlary Gurbangul Berdimuhammedow öz wagtynda Şawat etrawynyň 99% ilatyny etniki özbekleriň tutýandygyny aýtdy. Ýöne özbek diline, medeniýetine we özbek dilli mekteplere gezek gelende häkimetler näme üçin beýle çydamsaz bolýar diýip Munir aýtdy. Bu çydamsazlyk görnüşinden diňe özbek dili bilen hem baglylar. Her wagtda vilayatyň türkmenbaşy, olalky aktýar, Bollumsal, Guwada, Könrügenç etraplaryna azlyk bolup ýaşaýan Gazak, Garagalpak, Tatar we Karey maşgallarynyň
birinji sınıfa barýan çağalar üçin rus dilli sınıflaryň açylmagy barada eden haýyşlar hem ret edildi diýip Daşhow welaýatynyň bir bilim emelleri aýtdy. Lewap welaýatynyň tatar, rus, ukrain, baskırt, Azerbaycan, Täjik, lezgin adlyklarynyň wekilleriniň darganaty, çärje we kerke taraplaryny bolmanyny rus dilinde okudylýan sınıflary açdyrmak finansyklary hem başa barman gelýär. Mundan başga Balkan welaýatyny kowçun bolup ýaşaýan gadak maskalarynyň gadak dilli sınıflar baradaky haýyşlary dinlenmeýär. Welaýatyň Türkmenwasy, Garabowuz şäherlerinde Türkmenwasy etrafynda ýaşaýan gadak maskalary suýul bolmanda ýekiji gadak dilli sınıfyň açylmagyna umyt etdiler. Diýip özüni Belekli Bektas diýip tanadan Raýat Azatlyk radiosyna aýtdy. Mar welaýatynyň akçeşmeler bolsa, Tewitde kowçun bolup ýaşaýan Buluç adlygynyň bilim we sowgat derejesiniň görülip estilmedik derejede pese gaçanlygyny öňe sürýärler. Bulut şobalarına mekteplerde türkmen diline geçilen sapaklaryň şiili we gowrumy juda peseldi. Çağlar okuwa derek köplenç mal bakyp pagta ýygýarlar. Olar öz ene diline bilim alyp bilmän, üstesine türkmen diline hem okap ýazmagy öwrenip bilmän galýarlar. Häkimetler bu problemany görmezlige salýar. Diýip Türkmen galalym oğlum Azatlyk aýtdy. Maglumat üçin aýdylsa, resmi habara görä Daşhow welaýatynyň dürli uğurlar boýunça ýörüýteleşdirilen orta mektepleriň 31-si bolup, olarda ýaş nesillere inglis, fransuz, nemis, arap, hytaý, Yapon, Fars, İtalyan dilleri hemde tebii we takyk uğurlu dersler boýunça ýörüýte maksatna amalaýyn bilim berilýär. Ukrainanyň döwlet energiýa gullugy Ukrenergo Russiýanyň 26 awgustda Kiýew hemde Ukrainanyň beýleki şäherlerine eden uly pilotly uçar we raket hüjümlerinden soň elektrik togunyň adatdan naşar kesilmelerini girdýändigini aýtdy. Kiýewiň häkimi Vital Klitschko Russiýanyň ýerden adamlaryň işe barýan wagtyny amala aşyran giň gerimli hüjüm netijesinde paýtagtyň käbir ýerlerini suw we elektrik üpçünçiliginiň kesilendigini aýtdy. Prezident Volodymyr Zelenskiň edarasy Russiýanyň Ukrainanyň energiýa puwdawyny weýran etmek islegini ýazgardy we munyň ruslara infrastrukturalarını goşmak bilen gaty gymmat düşjekdigini aýtdy. Mundan başga Zelenskiň diwanynyň başlygy Andrey Yermak Kiýewiň ýaranlaryny ýüzlenip günwataryň beren ýaraglaryny Russiýa garşy uzak hüjümlerini etmekde ulanmak üçin Ukraina ruhsat berilmegini sorady. Ol munyň Rus terrorunyň soňlanmagyny tizleşdirjekdigini aýtdy. Rus güýçleri Ukrainanyň bir näçe şäherini nişana alyp, azyndan 3 adamyň ölmegini, bir näçe adamyň yaralanmagyna sebäp boldy diýip Ukrain resmiýetleri aýtdy. Demirgalyk günwatardaky Lutsk şäherinde bir adam öldü. Ýaşaýyş ýaryny ziýan ýetdi diýip şäher häkimi Ihor Polyshuw aýtdy. Zaporizhye we Dnipropetrovsk sewtlerine 2 adam öldürildi diýip ýerli häkimetler habar berdi. Poltawa sewtinde bir senagat deskasyna urulan zarba netijesinde 5 adam yaralandy. Vinnytsia sewtinde 3 partlamanyň bolanlygy habar berildi. Bir adam Russiýanyň 26 awgustda Ukrainanyň 16 sewtine şol sanyny paýtagyt Kiýewe garşy eden pilotly uçar hüjümleri aslynda täze howa hüjümi duýduruşlary ýanglandy. Ukrainanyň harby howa güýçleriniň serkerdeligi Russiýanyň 11 sany Tu-95 MS bombaçysynyň asmana galanlygyny anyklanandan soň raýatlara howa hüjümleri baradaky duýduruşlary äsgermezlik etmeliligini duýdurdy. Harby howa güýçleriniň serkerdeligi Çernihiv, Sumy, Çerkasy, Mikolaýew, Kharkiv we Kiýew töwereklaryna başlanan pilotly uçar hereketlerini hem anyklandygyny aýtdy. Ukrainanyň harby deňiz güýçleri bolsa, Gara deňizde 28 çemesi ganatly raketany, kalibrlar alyp barýan 4 sany Rus gemisiniň bardygyny habar berdi. Şu aralykda Russiýanyň gorunmak ministrligi öten akşam Ukrainanyň 20 sany pilotly uçarynyň ýok edilendigini öňe sürdi. Russiýanyň Saratow şäheriniň gubernatory Roman Busargin Ukrain dronlarynyň Saratow hemde Engels şäherlerini nişana alandygyny, 2 ýaşaýyş ýaryny ziýan ýetendigini aýtdy. Ol bu ýany
Howa goraw tarapyndan urulan pilotsuz uçurlaryň yere gaçan bölekleriniň sebäp bolanlygyny belledi. Rus habar gullukları Saratovda 4 aýalyň yaralananlygyny, bir aýalyň keselhana yerleşdirilenligini habar berdiler. Engels şäherine pida bolanlar barada habar berilmedi. Engels we Saratov Volga derýasynyň aňyrky kenarlaryna bolup pilotsuz uçurlaryň urulan ýerinden takmynan 10 kilometr uzaklykda Russiýanyň strategik bombalaýjylarynyň harby bazasy ýerleşýär. Saratov Ukraina serhedinden takmynan 900 kilometr uzaklykda ýerleşýär. Habar gullukları Howa menziliniň Medved gullugyna salgylanyp, Sevtin Saratov Howa menziline uçar gatnawlarynyň çäklendirilýändigini aýtdylar. Azat Ýewropa Azatlyk radiosu bu aýdylýanlary öz başda garaşsyz ýagdaýda barlap bilmedi. Ukraina we Russiýa öz edýän hüjümlerini parahat ilatdäli eýsem, uruş tagarlarlar üçin möhüm bolan infrastrukturany nişana alýanlyklaryny aýdýarlar.